Ýyglap geçer halimga. Giyin göwräni gammatyp durýardynyň başam gelse ýyglap geçer halimga. Bagyr ýaşyn köňülle körgelinden gaş kem gelse ýyglap geçer halimga. Garlyga dönler ýigit çaglary, gedaýylar täş eýdi begleri, gurşun ne erider kapdek daglary daş kem gelse ýyglap geçer halimga. Ýaly mesele birak ursam bir darba. Eda bolar insan, gelme pil gurba. Gaplan güýçden galar, döner gurt gürbe. Guş hem gelse ýyglap geçer halimga. Puşmanyň men, edin etmiş kärimden. Bir perwayım bolun bulmuş barımdan. Hemra bolun yata bilmez zarımdan. Hyş hem gelse ýyglap geçer halimga. Hak ışkydyr bizi goýan köýleri. Bu köýlerdir kısmet turun bizleri. Bilbil tilsiz galar barsam ýazlara. Kışam gelse ýyglap geçer halimga. Aglamayan ışık derdinin kääninden, bir söz geçmez yakynından ýanyndan. Işıka düşen umyt üder janyndan, läş hem gelse ýyglap geçer halimga. Pek meýleýän magtym uly sözüni, derde düşüp ýaşa dogaldyr gözüni. Şat gülenler tutabilmez özüni, hoş hem gelse ýyglap geçer halimga.